taraplarının 30 ýyllyk münasibetli beýik bayramçylyk münasibetli ýaýbaglandyrılan şäherleň man mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendirdi. Berent ruhy besenen aýdym sada çykyşlar ýurdumyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyar durmuşyny giňden wasp etdi. Bayramçylyk münasibetli bedeni bu sunugy düsatlarynyň, folklor toporlarynyň, teatr artistleriniň taýýarlan bayramçylyk konserde oňa gatnaşylarda ýatdan çykmajak täsirler galyrdy. Bayramçylyk konsertine milli aýdym saýlandaşyr ýurt aýdymlary bilen ugoşykly ýanglanmagy, tomoşaçylaryň şowkuny el çarpışmalaryna münasip boldy. Şeýle hem bayramçylyk konsertine gahrman arkadamyň sözlerini Kerim Berdimuhammedowyň sadyna ýadan Aşgabat adly aýdymyň ýanglanmagy, Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplaryň 30 ýyllyk senesi münasibetli taýýarlanan konsertiň ähmiýetini we derejesini belinde götürdi. Joşgyny aýdymyň ýurdumyzyň belli tans toporlarynyň çykyşlary bilen utgaşmagy hasam täsirli boldy. Munyň özi ösüşleriň belentlikleri tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň durmuşynda taryhy ähmiýeti bolan şany seneleriň bedeni maksatnamasynyň taýýarlanmagyny ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändigini görkezdi. Aýdym sada çykyşlaryň ajaýyp sahnanyň monitorlaryny görkezilýän şekilleri bilen utgaşmagy bayramçylyk konsertiniň mazmun taýdan baýlaşmagyny üpçün etdi. Türkmenistanyň beýtaraplarynyň 30 ýyllyk toýy ýurdumyzyň ykdysadyýetyň ähli ulgamyrda gazanylýan ösüşleriň aýdyň nişanyny özüne jemlemek bilen bayramçylyk dawarlary köp öwüşgünlik ýaýsete eýe boldy. Munyň özi parahatçylyk, insanperwerlik, durnukly ösüş ýaly ýörelgeleri esasy ugry edilýän ýurdumyzda şany senelen käderki döwrüň ruhyny kybap derejede dawarlanyrylýanlygyny alamatlandyrdy. Mehriban watanymyzyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesiniň sevtary we halkary derejesine parahatçylygy, howpsuzlygy üpçün etmekde ähmiýetli gural hökmüne ikrar edilmegi boýsunurjydyr. Bu bolsa Türkmenistanyň halkara parahatçylyk we anaşmak siýasatynyň dünýä ýüzüne giň golawy eýe bolýanlygyny has aýdymlyk bilen äşkar edýär. Soňky ýyllarda dünýäniň säzişli ötüş ýoluny düşen ýurtlarynyň hataryna öz ornuny powtolanyrýan garaşy Türkmenistan şu geçen döwürde ähli uglary boýunça ýokary netijeler gazanýar. Şunu halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegi, ýurdumyzyň awadançylygy bilen baglanyşyk meseleler, hormatly prezidentimiň alparýan döwlet siýasatynyň eler tutulýan ugurlarynyň birine öwrüli. Bayramçylyk konsertine ýanglanan toý aýdymlaryny parahatçylyk we anaşmagyň, durnukly ösüşiň berkarar bolýan ýurdunda gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarmyzyň ýygydarly tagalalar netijesini amala aşyrýan beýik işler ýurdumyzyň sadaşykly ösüşi we ähli ular boýunça ýetilen sepetler öz beýany tapdy. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylynyň şany senesi bolan beýtaraplyk bayramy halkymyzyň bagtyar durmuşyny, döwletimiziň berkararlygyny dünýä äşkar eden wakalara baý boldy. Taryhy ähmiýeti bolan pursatlary besenen beýtaraplyk bayramy halkymyzyň döreçilik dünýäsiniň kämilligini, hormatly prezidentimiň ýolbaşygyna amala aşyrýan durmuş ugly siýasatyň rowaşlyklary beslenýändigini görkezdi. Gahrman arkadamyzyň sözlerini we sadyny döredilen öňe jan watanym Türkmenistan atly joşgunda aýdym bayramçylyk konsertiniň jemlenmesini öwrüli. Onu konsertde gatnaşanlaryň bilelikde çykyş etmekleri aýdymyň ruhlanyrjy göýje eýediginiň nowbatdaky beýany öwrüli. Umuman ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şany seneniň hormatyna guralan bayramçylyk konsertde ýakymly pursatlary baý boldy. Akmermerli Aşgabatyň tylaýy akşamlaryny asuda asmany ýagtylanýan elem goşar öwüşgün feýerwerk giňden ýaýbaglandyrylan bayramçylyk dawarlarynyň öz boluşly jemlenmesi boldy. Asman giňişligine emele gelýän şekiller halkymyzyň bagtyar durmuşyny, ýurdumyzyň awadançylygyny we uly dawarlara besenen şany seneni elimi äşkar eden görnüşleri öwrüli. Ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň başyny başlan we arkadaly gahrman serdarmyzyň ýolbaşygynda üstünlükli durmuşa geçirilýän döwlet siýasaty halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öpçün edilmegini esasy ugry edinýär. Munyň özi ähli ugurlarda amala aşyrýan giňmeçerli ýeşerde ýurdumyzda parahat we asuda durmuşyň berkarar bolmagyny nazarlaýanlygyny alamatlanyrýar. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiň ýurt bähwetli halkara ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanlygyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depkinlerde ösýänligini äşkar etdi. Şun ýurdumyzyň Newt Senaty we geologiýa işgärleriniň güni dawarly belendi. Ulgamyň işgärleriniň hünär bayramçylygy münasibetli halkara parahatçylyk we ananyşmak ýylynda Newt pudogyna getiren sepetler atly bayramçylyk maslagyda geçirildi. Ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplygy eýe bolan senetiniň hemde halkara beýtaraplyk günüň ýysyra belenilýän hünär bayramçylygy münasibetli bayramçylyk maslagy hormatly prezident bilen garaşyk hemişelik beýtarap Türkmenistanyň Newt Senaty we geologiýa işgärlerini ýewren gutlugynyň okulmagyny başlandy.
Arkadagly gahrman serdarmyny gutlugyny nevitçilere, gaýatçylary we geologlary ýyzlanyp, garaşyk hemişelik beýtarap watanymyzda giňden belenilýän nevitga senaty we geologiýa işgärläriniň güni bilen tüýsürekden gutlap, olaň ihlasy we tutan ýerli zähmeti netijesinde ykdysadyetimiziň nevitga pudugyny uly üstünliklerini gadanlaýanlygyny, pudukda alınıp barlayan toplumlaryny işleň ýurdumyza uglevodorod serişleriniň gorlary boýunça dünýäniň öňde barjy döwletleriniň hataryndaky orny berkitmäge ýardam berýändigini nykdy. Soňra maslahatda çykyşlara uly orun berildi. Çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň tagallary netijesinde 2009-njy ýylyň 14-nji dekabrynda Türkmenistan Hytaý halkary gaz geçirjisiniň açylyp ulanylmagy berilip, tarihyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylan şol senanyň ýurdumyzda nevitga senaty we geologiýa işgärläriniň güni hökmünde belenmeginiň öz borçly mazmuny eýe bolanyny belediler. Ýurdumyzda ähli ular boýunça sağlaşykly ösürmek bilen bagly kabul edilen milli we döwlet maksatnamalary laýyklykda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ýurdumyzda ýere senaty toplumlaryny gaz geçirji ulgamlar döretmek, geljegi uly bolan nevit gaýatyklaryny özleşdirmek babatda doýdan sepetleri yetmek üçin giňerimli işleri alınıp barylýar. Diýarymyzyň durly jokörüne täze nevit gaýatyklaryň açylmagy, Türkmenistan Hytaý günnäger günwatar gaz geçirjilerini guruluşy alınıp barylýan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirjisiniň täsirmatyny pudukda gazanlanan üstünlikleriň hataryna görkezmek bolar. Halkara parahatçylyk we ananyşmak ýerine Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň beýtasamanyň möhüm böleginiň arkadagyň ak ýoly bilen Serhedabad Hırat gaz geçirjisiniň uruşyny ak pata bermegi, ýurtlaryň uzak möhletligini ötüşine kuwatly itergi bermegi, hemde sebitde durnukly ötüşi üpçün etmegi ıgrarlygyň nowatdaky misalyny öwgürli diýip çykyş edenler belediler. Şeýle çykyşlarda Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2022-nji 2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösürmek maksatnamasyna hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdany ösürmek milli maksatnamasyna laýyklykda pudukda önümçiligiň derejesini hasam ýokarynyrmagy gönükdirlerini toplumlaýan şäherleri amala aşyrmagyny gödüňini tutulýanyny bellenildi. Ýurdumyzdaky uglevodorod känli ulanyş gorlaryny çyýmalan, ýa-da almak hemde nevit gaýatyklaryň üstünlikli özleşdirilmegi bu urdaky işleň ýokary depinlerde alınıp barylýanyny görkezýär. Davaran dowamında nevit senaty we geologiýa işgärläriniň güni münasibetli nevit toplumynyň zähmetde tapawdynyň işgärlerini hormat prezident bilen adyndan sowgatlar gowşurly. Soňra nevit gaz baýlygym Hadina genjim, waspyň etsin diller sana buýsonjum we parahatlyk nury örtüp zemini, gelli jewisliň ajap zamany diýen atlan geçirilen bäsişiň ýeňjilerini sylaklamak dabrasy boldy. Bäsişik Türkmenistanyň nevit gaz toplumynyň işgärläriniň kärdeşer arkalaşygynyň geňeşi bilen nevit gaz gaziýeti bilelikde elan etmegini, hikaýalaryň, oçurklaryň, makalalaryň hemde fotoreportajlaryň iň gowy eserlerini döretmek boýunça alınıp baryldy. Dabaran ahyryny oňa gatnaşyjylar hormatly prezident bilen adyna ýüzlenmek kabul etdiler. Onu ýurdumyzyň nevit gaz pudugyny ösürmek boýunça edilýän aladalar türkmen nevitçilerine, gazçylaryna hemde geologlaryna bildirilýän uly anam, netijeli işlemekleri hemde öňde goýan güdäpleri üstünlikli durmuşa geçirmekleri uruny dürdülýän ähli şertler üçin tüýsürekden hoşallyk beýan edildi. Soňra nevit gaz toplumynyň medeni işgörlük merkezinde Türkmenistanyň nevit gaz senaty we geologiýa işgärläriniň güni münasibetli konsert geçirildi. Aydym saýdan owady Hünär bayramy münasibetli gurulan dawarlara utgaşyp, oňa bayramçylyk öwüşgünü çaýdy. Joşgyny çykyşlarda garaşdy watanymyz hemde häzirki döwrümizden ägurt uly özgertmeleriniň başyna başlan Gahrman Arkadamyň beýgi işleri, şol işleri münasip dowam etdirýän hormatly prezident bolup, arkadagy Gahrman serdarmyň gadanýan uly üstünlikleri, mehriban topramyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary watyp edildi. Şunu diýip günli ötüşgende ruwaşlyk ýol bilen anamly öňe barýan Türkmenistanyň taryhy sağlaşykly utgaşdy.
Medeniyetli dayınjalyp Hünär bayramynyň belenelmegini üçin etmekde. Medeniyet we sunugy saatlaryna gatnaşmagyna geçirilýän şeýle çäreleri pudogyny işgalaryny hemde ähli iýleşmediň hem ruhy berentligini hemde watan söýjülük duýgularyny artyryp, olaň geljegi bolan anamyny hafem berkidi. Bu bolsa ýene bir näçe günden gadam oýjak täze ýermeden ýakynlaşmagy arkaly aýratyny täsirli ýagdaýda ýüze çykýan. Munyň şeýledine şu bayramçylyk konsertinden hem göz ýetirmek boldy. İnsanyň ruhunyň galkynmagyna ören täsirli bolan aýdym sadaňy ýakymlyk hem belent owadynyň hemişe adamlaryň hemrasy bolmagyna gadanmak ýurdumyzda gahrman arkadamyň ýoly goýan hemde arkadagy gahrman serdarmyň ýedirli dowam edip alyp barýan işleriniň ileri tutulýan möhüm uğurlarynyň biridir. Şoňa görä geçirilýän şeýle medeni şäherleriň hemme taraplaryny guramaçylykly derejetine uly ähmiýet berilýär. Munyň şeýledine şu konsertiň dowamynda aýdym göz ýetirmek boldy. Nevitga senat we geologiya işgalarynyň Hünär bayramy münasibetli gurulan dawarlary gahrman arkadamyň saýatyna hemde arkadagy gahrman serdarmyň başçylygyny pudogyň galkynçly adamlar bilen barha öňe gidip milli ykdysadyýetimiň durnukly üçiniň üpçünedilmegine ulgamyň işgalarynyň münasip paýynyň bardygyny aýdymlyk bilen görkezdi. Arkadaş şäheriniň häkimliginiň Arkadaş şäher gaz hojalyk müdürliginiň şeýle hem ýaşlar romatynyň Arkadaş şäheriniň geňeşiniň bilelikde guramagyna Nevitga senagat we geologiya işgärleriniň güni münasibetli. Nevitim mar, gadym mar, dünýä sire şanym mar ady bilen bayramçylyk çäret geçirildi. Dawarada bu urda zähmet çekýän öňdawarjy ýaşlara ýadygarlyk towgatlary gowşuruldy. Bayramçylyk münasibetli oňa gatnaşylar Arkadaş şäheriniň taryhy we ülkäni öwreniş muzeýine, şeýle hem Aman Gulmammedow adynaky Döwlet Drama Teatrına gedilen jetdiler. Ahaly vilayet häkimliginiň we degişli kärhanlarynyň bilelikde guramaklaryny Nevitim baýlygym hadyna gencim waspyň etsem diller saňa buýtonjum atly aýdym sazly maslahat geçirildi. Maslahatda bellenişi ýaly kabul edilen döwlet maksatnamalaryna laýyklykda ýurdumyzda iri senagat toplumlaryny hemde gaz geçiriji ulgamlaryny döretmek, geljegi uly Nevit gaz ýataklaryny öýleşdirmek babatda öňde goýulan tepkitleri ýetmek üçin köp işler alınıp barylýar. Maslahatyň dowamy welaýatyň sunugy saatlarynyň ýerine ýetiren ajaýyp aýdym sazlary we joşguny tanyslar bilen dowam etdi. Joşguny çykyşlarda dost sogonyň mekany bolan berkarar watanymyzyň ötüşleri, gahrman arkadagymyzyň we arkadagy gahrman terdarmyzyň döwletli işleri, ajaýyp döwrümüz, bagtyar durmuşymyz wasp edildi. Nevitga senagat we geologiya işgärleriniň güni münasibetli Balkanawa şäherine Türkmennewit döwlet konseriniň kärdeşler arkalaşyklarynyň we ýaşlar romatynyň Türkmennewit döwlet konseriniň şahamçasynyň bilelikde guramagyna dawaraly maslahat geçirildi. Halkara paragatçylyk we ananşmak ýylyna Nevit gaz pudogyna ýetilen tepkitler diýen at bilen geçirilen maslahat uly ruh welentlige beslendi. Arkadagy gahrman terdarmynyň bayramçylyk gutlugynyň ruhlanan nevitçiler bayramçylyk dawaratyna çykyş edip, hormat prezidentimiziň paratatly ýol başçylygyna milli ykdysadyýetimiziň binýatlyk tütünleriniň biri bolan Nevit gaz ulgamyna Neviti gaýtadan işlemekde, Nevit önümlerini ýerleşdirmekde we geologiya pudogyna ýetilen bilen tepkitleri gazanlan ötüşler ägir tul özgörtmeler dogrusyna buýtonuşly gurrun etdiler. Maslahatyň dowamyna ýalňyz çiğ mal känlerine görelil zähmet çekýän nevitçilere, gazçylara we geologlara hormat prezidentimiň adyndan bayramçylyk sowgatlarynyň gowşurulyş dawarasy ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Maslahatyň dowamyna nevitçileriň medeniýet köçküniň sunugy saatlarynyň ýerine ýetirmeklerine ýanglanan döwrewap aýdym sazlar dawaraly şähere aýratyn ruh welentlik nuruny çaýdy. Ol aýdymlarda arkadagy gahrman serdarmyzyň hemde gahrman arkadagymyň alyp barýan tutumly işleriniň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň wasp ýetirildi. Daşogut şäherine hem Nevit gaz senagat we geologiya işgärleriniň güni münasibetli geçirilen dawaraly maslahat ýokary ruh welentlige beslendi. Onu Daşogut vilayet häkimligi, Daşogut vilayet Nevit häýärhanasy, Daşogut gaz üpçünçilik we Daşogut gaz aktyryş müdürlikleri, Daşogut gidrogeologiya ekspedisiýasy bilelikde guradylar. Uly ruh welentlige beslenip geçirilen bu dawaraly maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň Nevit gaz we geologiya ulgamyna ýetilen bilen tepkitler, hormat prezidentimiň ýol başçylygyna güneşli diýarymyzda durmuşa geçirilýän beýgi işler barada buýton bilen gurrun etdiler. Bayramçylyk dawarasynda welaýatyň Nevit gaz senagatynyň we geologiya işgärleriniň öňdewarjylaryna hormat prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Dawaranyň dowamynda medeniýet we sunugy saatlarynyň aýdym sazly çykyşlaryna uly orun berildi. Maslahata gatnaşanlar gahrman arkadagy gahrman terdarmyza alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan etdiler.
Lewap vilayetinde hem Nebitga Senagat we geologiya işgärleriniň güni münasibetli bayramçylyk dawralary şatlyk şowguna betlenip giňerimde bellenildi. Günnäger vilayetdäki degişli idara kärhanalaryň bilelikde guramagyna geçirilen aýdym saly bayramçylyk çäresi şany sena bagyşlanyp iş ýeňligi bilen tapawutlandy. Bayramçylyk çäresinde ýurdumyzyň şanly ötüşleri, türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyň başyn başlan il ýurt päkwitli, dünýä ähmiýetli özgörtmelerini üstünlükli dowam edýän Arkadagly Gahrman terdarymyzyň paratatly baş tutanlygyny Nebitga Senagatyny hemde geologiýa puwdugyny ösürmekde döwlet derejesinde ýaýbanlandyrylan tutumly işler, ulgamda ýetilen bilen sepkitleri barada täsirli gurrun edildi. Dawarada puwdugyň öňde barjylaryna hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar gowşuruldy. Aýdym sadyň mahmal owazyna ulaşan joşguny çykyşlar dawara aýratyn rewüş saýdy. Bayramçylyk dawaratyna gatnaşyklар ýurdumyzy depkinli ötüşleri betleýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyza hormat prezidentimiz Arkadagly Gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Mary vilayet häkimliginiň guramagyna ýurdumyzda her ýylyň 14-nji dekabryna giňden bellenýän Nebitga Senagat we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli bayramçylyk dawraty geçirildi. Dawarada çykyş edenler şu ýyl ulagdro çyýy malyny çykarmakda, mawy ýalňyzy daşary wagdarlara eksport etmekde gadandan üstünlükler, ýetilen sepkitler dogrusunda buýton bilen aýdyp, ýurdumyzda Nebitga Senagatyny ösürmek barada taýsyz tagallalar edýän türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyza hormat prezidentimiz Arkadagly Gahrman terdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Bayramçylyk dawratynda Nebitga Senagat we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli Margaz Çarş müdürliginiň we puwdugyň beýlek edara kärhanalarynyň öňde barjy işgärlerine hormat prezidentimiň adyndan sowgatlaryň gowşurulmagy çäräniň iň bir dawaral pursatlary boldy. Bayramçylykda medeniýet sunugy saatlarynyň aýdym saly çykyşy ýaýbanlandyrylyp, belen teňlerde ýerine ýetirilen aýdymlarda ötüşleriň täze belentliklerine çykýan garaşsyz hemişelik bir tarap döwletimiz, halkymyzyň bagtyýar, eşitli durmuşy, gazylaryň pek zähmeti, hormat prezidentimiz Arkadagly Gahrman terdarymyzyň il halk, döwlet hem bütün adamzat päkwitli belen tutumly işleri giňden wasp edildi. Ýagşylyk Haýwadyna Halkara Nebit we Gaz Uniwersitetinde şanly sene münasibetli geçirilen aýdym saly dabara ýokary ruh belentlige betlendi. Ýurdumyzyň ýalňyç energetika toplumynyň üstünlükleri, puwdugy sürmekde hormat prezidentimiziň gollaw ýardamlary baradaky çykyşlar çäräniň içinden ýer-şargaç bolup geçdi. Häzirki wagtda ägir doly energetika kuwwatyna eýe bolan hemde ulagdry otgorlar goýunça dünýäde öňdäki orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan bilen dürli döwletleriň iýjawur toporlarynyň netijeli gatnaşyklary ösürmäge uly gyzyklanmasy aýdym ýüze çykýar. Türkmenistan öz tebii baýlyklaryny diňe bir halkymyzyň däl eýtem tutuş adamzadyň awadan durmuşynyň nurany geljeginiň bäkwitlerine gönükdirýär. Puwdugyň hünärmenlerini taýýarlaýan uniwersitetde bayramçylyk münasibetli geçirilen çärede okumaga, döretmäge ähli şertler üçin hormat prezidentimize hoşallyk sözler aýdyldy. Şanly sene münasibetli Balkanabad Nebitçilik Orta Hünär Okuw Mektebine geçirilen aýdym saly dawara hem bilent joşguny betlendi. Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň aşaly 30 ýyllyk bayramynyň bellenilýän günlerinde Nebitga Senaty we geologiýa işgärleriniň güni münasibetli Ahali welaýatynyň Akbuğday etrawynyň şäherindäki halkylaýyny gara ýolunyň ornunda Türkmen Neft Döwlet Konserniň Türkmen Neft Önümleri baş müdürlüğiniň Aşgabatdaky awtomobillere ýanyş goýujy bekatlar müdürlüğiniň garamagyndaky täze döwrüwa bekadiň açylyş dawarasy boldy. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan oýlanşykly işleri we daşary siýasaty ýurdun ägirt uly tebii baýlyklaryny hemde ykdysady kuwwatyny, halkyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirmek we ýaşaýyş durmuş derejesini düýpli ýokarlandyrmak ýöreleriniň uralýa. Täze açylyp ululmaga berilen ýanyş goýuju bekadiň umum tutýan meýdany 1 hektara deň bolup, jemi 12 sany ýokary hilli iň kämil tehnologiýaly ýanyş goýuju enjamlar oturdulan. Hemde onu 300 kub metr möçberde nevit önümlerini saklamak, her biri 60 kub metr bolan jemi 4 sany we her biri 30 metr kub bolan jemi 2 sany çelekler gurnalan. Beketde taslama kuwwatly goýunça her gije gündüýüň dowamyny awtologlaryň 3000 tüne hyzmat etmäni etlenendir. We ilata ýokary hil awtomobil bendiňiniň A95, A92 we A80 görnüşlerini hemde dizel ýanygyny bökdensiz goýmaga mümkinçilik bar. Türkmenistanda sanly ykdysaty ösdürmeň konsepsiýasyny durmuşa geçirmeň çäklerini täze döwrüwap awtomobillere ýanyş goýuş bekadynda sanly video görüçülük enjamlary hemde merkezi elektron hasabatlaryň ulgamy hem işe girdildi.
Şeýlehem ýanyň howpsuzlyk kadrlaryny berja etmek üçin häzirki zaman ýörüýte ýanyň duýdurjylar, söndürjüler, gidrantlar, suw howuzlary we beýleki zerur enjamlar bilen dolu enjamlaşdyrylan. Bir bekette işgärlerin dähmet çekmegi we diň almaklar üçin ähli zerur şertlerem bar. Täze işe girdilen bekedin hünärmenleri we bu ýerde dähmet çekýän işgärler Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda we arkadaly gahrman serdarymyda tüýs ýürekden hoşallyk bildirmek bilen berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe belent maksatlary amala aşyrmagyň bähwidini, güýç gaýratlaryny gaýgyrman dähmet çekçekliklerinden andyrdylar. Hormatly şerhäder ortaga gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyň gidrometeorology baradaky ullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edilýärler, hormatly edilýärler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň uly çyly dogry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa dekabr aýynyň 15-inden dekabr aýynyň 20-ne hepden dowamyny ýurdumyň welaýetlerini hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäni Demirad Günatardan çyly howa akynyň arlaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine ýagnyň ýagmany şeýle de howanyň gece temperaturlarynyň hepdeniň ortasyna peselmegine garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýetinde üýtkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň başynda we ikinji ýarmyny gara çykly ýagyş ýagar. Günogordan Demirad Günatary ogruny etgeden tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 3 gradus sowukdan 0-5 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerine 7-10 gradus, welaýetin karary gatraplaryny 3-8 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýetinde üýtkap duran bulutly howa bolup, gara çykly ýagyş ýagar. Günogordan Demirad Günatary ogruny etgeden tezlik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 5 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradusdan 11 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýetinde üýtkap duran bulutly howa bolup, gara çykly ýagyş ýagar. Demirad Günogordan tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 5 gradus sowukdan 6 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 11 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýetinde üýtkap duran bulutly howa bolup, gara çykly ýagyş ýagar. Demirad Günogordan tezlik sekundda 8-13-den 11-16 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 0-5 gradusdan 13 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Daşoğuz welaýetinde üýtkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna we ahyryna atkem gara çykly ýagyş ýagar. Günogordan Demirad Günatary ogruny etgeden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradus sowukdan 1 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 3 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagyň Aşgabatda üýtkap duran bulutly howa bolup, hepdeniň ortasyna gara çykly ýagyş ýagar. Günogordan Demirad Günatary ogruny etgeden tezlik sekundda 10-13-den 14-16 metr etýän şamaly usmany hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-3 gradus sowukdan 3 gradusga çenli maýyl, gündüzlerine 2-4 gradusdan 9 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly edilýärler, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 15-ine magnit hadisasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz dekabr aýynyň 15-inden dekabr aýynyň 21-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edil watandaşlar, gyş pastyna howanyň derejesiniň üýtkap durýanlygyny nazara alyp, patlaň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mähriban edilýärler, bular berja etseňiz, ýylyň islenlik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň watan habarlary gepleşmede jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe ata watanymyzda Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär we senýär. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoşda boluň, edilýärler.
Mehvan adamlar. Şunun bilen ýaşyk teleraziýa ýaýylmy şu günlükçe öz işini tamamlaýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ata-watanymyzy güllede we sürmekde. Halkymyzyň asuwdy hem parahat durmuşda ýaşamagyny üpçün etmekde döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlar baýas. Goý Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutkan tutumly işler elmidama robaşyklary beslensin. Giýjäňiz rahat bolsun, hoş, sag bolun.